Türkmenistan'ın prezidenti Reis 2026 Expo sergisine bark gördü. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Astanada geçirilen Sevit Ekologiya Sammitine gatnaşan beýleki döwlet başçylary forum bilen ugurdaş gurulan Reis 2026 Expo ýaşyl we durnukly tehnologiýalaryň halkara sergisine bark gördüler. Gazagystanyň, Ermenistanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Mongoliýanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň prezidentlerine we beýleki ýokary derejeli mihmanlary Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjanyň ýaşyl energetika hemde tebii serişdeleri dolanýan ulgamdaky milli ileri tutulýan ugurlaryny görkezýän pavilionlar tanşdyryldy. Ekspozisiýalarda eko ulgamlaryň durnuklygyny saklamaga, daşy gurşawy goramak ulgamynaky hyzmatdaşlygy we ekologiýa meselelerini çözmegiň täze usullaryny, şol sanyna aralyaka sebitini dikeltmäge esasy üns berildi. Döwlet başçylaryna Sewit ýurtlarynyň hususy puwdawynyň ekspozisiýalary hem görkezildi. Olarda kampaniyalar ýaşyl energetika, ekologiýa taýdan arasynda gurşawy kemale getirmek we galynlary gaýtadan işlemek ulgamynaky senaga çözgütlerini görkezýärler. Sergi dünýäniň 30 ýurdundan 240dan gowrak gatnaşyjyny we halkara hyzmatdaşlaryň en çemesini bir ýere jemleýär. Onuň çägine durnukly ösüş ulgamynaky öňdewarjy çözgütler şöhlenlendirýän 120den gowrak pavilion hödürlenýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly hem unutmaň.